Eylaydım ayıp verecek. Ne adım etme. Ay öldün o yanımdan. Sıptıra lipa diyorum. Mektep yıllarında beni ağladın. Bu günlerim oldu. Beni ağladın. Nelemin oldu. Bollamayı inni. Cane Ceykan. Ya. Bollazanım benim gidiyi. Sevili dilde. Gami ayıp verdi ne gami? Gelirsin gaminim. Para dünyam seni. Antoyo mutlu bollun no. Ha? Böyle toy kutlan mı? Ay bol. Yaşlı patron. Oo. Anladım koşu ayırsın. Anladım. Emirden toy dikkan nasıl? Sağ ol Ceykan. Sağ ol. Anladım. Selamünaleyküm edilişler. Bugünkü TikTok haberlerimizde Atam 077 durmuşun acı hakikatlerini İngiliz dili bilen beyan etýär. I like my life. Do you like your life? Do you understand? Batçok bu zatlara näme diýen? Gep u torun owayn mena näme diýjek? Men bilen mok. İngilizce düşünmesen orsça da gepletip bolýanlar. Лучше быть умным, иногда тупить, чем быть тупым и постоянно умничать. Скажете, да? Şeýle acı hakikatlerden soň atam üçin näme diýmekçi Batçok ýüregiňdäkini aýt. Yo, çekdim telefonuny. Yo etdi. Atam sen näme diýen? Men çıkaryan acı hakikatli videolarım yürüyüşümde degenmi, özümde çekkenimmi, men aýdýan atam, agyr degen maksat, men sen öňden çykmadan, blog etmenle. Yo Batçok sen näme diýen? İki çülmününün bokuna ulaşıp gördüm. Indi näme boldy galyp gidip içiň geçip başladym. O ýüzüme sıçak bolup durdum. Şu video bilen telefonum ýaradym gönü. Ece, men sen temin ýarsyny ýerde? Araç bir keşe bilen berdi bir oğlan bilen tanıştık. O gowur epreken. Äder ödüm bilen tanışdyk ya. Dost adın näme sen repde? Repte Gazi dip tanıyan. Gazi. Nähe adın gullukda trivoga berilendi. Daktın may Gazi. Ya Rota Gazi. O verýän aýdym aýdyp berde rep söýü var. aydımlamaydan medin rep. Yo repin diňe söýü var. Yoktan gitsen bil, ida giyip bilmersin. Menden soňam tapylar, ýöne mençe söýmersin. Men gözümde söýgüni hiç kimde görmersin. Inni öňki ýaly agla otyr gamam gülmersin. Bilem ok sen miýa, günäkär men boldum. Durmuşymyň törüne aýralyga yer boldum. Birden adyň iştilse, yndan men ker boldum. Sen aýap ora faklar. Diňe men boldum diýär. Ne itmedi? Vay. Garaşsın ya tanat oğlanlar var arkadaşlar. Karaç ne deyip bolsa täzelge menden. Karaçyň men Gazi, men şu adymla tanışan ekibeden täzeýdim işden otýar. Stop danger hoplu bäri aýdymy diňle bolup däli. Ýyldydan däl men ýanama häli replen sunotym däl meniň kärim. Galana maýdan olma. Karaç respekt bar ýa. Garaşsın şuna bolýarmy? Ne deyip bolsa. Dilat wol merhaba çekene diňe gurulýar. Eger de sunýaly oýlan görkedesin erte gowtanan Karada, görkedesin. Dura gurlar, nime no? Benim aýda aja karada kapat saçet git. Erti arkaça gelýän. Otada ustup etdirýär hip bol bolay. Üçün günlerimizi sanardık. Ananım men sana diňe wak bilmedim de men ýanyanım. Yamanlygym ýok anan söýdigim yüzüm hemişe gülüp dursun. Ýüregim söýýänim saylan üçün hemişe urup dursun. Ýöne geç bildim wak borda maňa sen oýun gurup dursun. Seni maňa söýdiren Allah'ımdan ýalbarýan innem unup dursun. Men bilýän bu wagt seni men çykandyrardym ýadymdan. Anan seni göresim gelýärdi men gaýdamda ýanymdan. Fikir etmeýişin ýaly söýdim hatda geçip de janymdan. Bir jegedek bolsa da söýdigim habar almadym halymdan. Alzırma, kıydım, haydi ver. Tercüme et. Näme şu? Näme etýär? Bağışlan. Ne? Tercüme et, näme etýär? Çıkayım. Bak öyle kaydı versen. Hemen Şaprat.
Alıp gideyim onu, alıp gideyim. Çok da gidiyor. Tamam. Hayır, atarak gideyim. Ne emin alalım tam görmedim. Yok hoca bitmeden guruluşunu oluyor tam ona göre. Komşu bu ne de Tanzanya'da veren adam ayağına ne diyor da orada. Amtalava. Aleyküm korkmam fenme. Ağam mirçiyon te bırak çekme. Ne açımat verecek? Ağam pulun gurun etmeden ağam. Problemada hiç geli. Sen ailesen alpıydan yürü. Doktorun için. Ağam pul var ha. Mesela de. Ümam kem pul. Elin kırıp prosto. Yönü ben prosto taksisle bağırak kuruyorum. Benim pasti planımda oğlum ne var? Elim açık yetin okla. 50 de 150 ağam 150. Ağam ben öydeki bu pul düşür değil mi? Yanımda kaldı. Öyde kaldı da. Alo öydeki. Dinle. Şu men cümde pul var da. Sonra maraba 500 manat düşürsün aşağı. Ben geldim ama gelen ne hadi gelen taksa vermerler. Baksa da öyle markaydan amşın öyle markaydan ne? Parment Türk korkmam. Yo şu için yani diyen karıştırman öyle markaydan ne? Şupa der mi? Ava şupa dedim. O zorunu 150 manat verecekler. Ağaman seyit gelsene korkmam. Parmentin ne mi? Çünkü karışan ben. Buraya nasıl? Salam aleykum baba. Ya gidelim uluma atlan. Baba. Stanford yer alas. Soktu. Arnalı. Şahar küçük tapılan ol. Soktu burnu. Koyda. Nesi porsa dahi bozduğumuzda yürüytüne şulon veren soğudu için levapta biz platı konsertler. Давай, Тёма. Давай, апа. Давай, Всем добрый вечер. Вот Юрий Леваптың гептірлі подарили. Вот yadigarlık Cemşit'len Eldira'dan. Yemmeğine de minnettarlık. Nesip olsa dahi bozduğumuzda yürüytüne şulon veren soğudu için Levap'ta biz platı konser verecek. İnşallah nesip olsa. Ay dayadı. Спасибо. Чао. Selamünaleyküm edilişler bugünkü TikTok haberlerimizde Ece Ovo'dan diyen aydımını ise de hüdürleyeriz. Ece Ovo'dan olguylarım içinde Ece Ovo'dan. Bir gün kafede otururken birinci yıllık şılaydım eşittim. Gaptalimizde doğulunun ötüp getirdi ötken dayzaşkalar yerinden turup dans oynak başladılar. Menim gülüp içim orlı dayzaşkalar şinyal aydın dingeyem kadip. Çünkü men bulaydıma Ece Ovo'dan hep düşünüp durun. Gaptalimdekiden soruyan aydım söylemeye kulağım estileyemi deyip. Olan meni sok koyveriptir hava aydım şeyle deyip. Sonra men öyde işte daşarda köçödü. Ece Ovo'dan şalgıyların içinde Ece Ovo'dan deyip masgara olup bir aylap şılaydım şeyledir ötükezdim. Ahir manlay garan biri aytdı Eceň diyen ok Ecew diye deyip. Men nerden bilen Ecew diýilýän at var. Ondan näme ediýleşler çay isten göwne jay diýipdirler. Keýwany bilen saçak başynda rahat çay gümpülle diýip ýatanyň näme degen ok. Ya dawluň dermany rahat çay senen dadyp gör deňsiz taýsyz lezzet. Yore.
Eň agyr duýgy näme bilýärmi? Sende müňlöçe ýatlama öýtüden adamyň birden özüniň ýatlama bolup galmagy diýärmi?